Sergide dürlü urlarda iş alıp barýan feodal toplumynyň hemde ýurdumyzyň tenagaçylary we terekeçiler birleşmesiniň 200 ondan gowrak kärhanelary we dödemleri özleriniň önerýän ýokary hilli önümlerini we hyzmatlarynyň giň görnüşlerini görkezýärler. Bu gedeki tergiň esasy maksady milli ykdysadyýetimiziň diversifikasiýa ýoly bilen ösdürilmeginden, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleň önerilmeginden hemde eksportyň artdyrylmagyndan hemde önümçilikleri depgine döwre baplaşdyrmakdan ibaratdyr. Kabul edilen ötüş maksatnamalarynyň çäklaryny, ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ähli bodaklaryny kämilleşdirmek boýunça üstünlikli durmuşa geçirilýän giňerimli işleri beýan edýän köp sanly diwarlyklary munyň aýdyň suwutnamasydyr. Sewda we hyzmatlar ulgamynyň ýokary ösüş derejesiniň milli özgörtmeleň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň, ykdysadyýetimiziň döwre baplaşdyrylmagynyň, sewda toplumynyň ösüşiniň hemde milli önümi önerjilerimiziň eksport mümkinçilikleriniň geňeldilmeginiň möhüm görkezçisi belärlik kılar. Hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirgen durmuş ykdysady özgörtmeleri, ykdysadyýetimizde bazar gatnaşyklarynyň gurallarynyň we ýürülgelerini ornaşdyrylmagy diýarymyzyň ykdysady taýdan galkynmaly getirdi. Munyň özi işe gurulugy guramagyň hemde hyzmatlary hötürlemegiň häzirki zaman usullary ulanylýan içerki sewdaň depgini ösüşini özüniň beýany tapdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň garkynçy döwrüne, ykdysady özgörtmeleň durmuşa geçirilmegine hususy ulgama möhüm orun ýeşildir. Sergi içerki bazar bolçulugyny öpçün etmäge önüktirilen meýilnamalaryň işler we ugurlar bilen giňişleýän tanışmak üçin ajaýyp mümkinçiligi döredýär.